Hemen salam. En köp berilen soru kriptovalyutan bahası kaçan galya, kaçan düşe. Şo soruga jogap, gaty gowy soru, ýöne şo soruga jogap bermäkek öňünden aýdaly näme üçin galya wapşe kriptovalyutan bahasy? Näme üçin düşe aşak? Näme üçin galya? Galyanın sebäbi haçanla içine adamlar kriptovalyutan pul salyp başlanma. Naprimер, äzir bir adamlar diýeli, ýa bir adam, bir san gaty baý adam ýa-da bir giden adamlar ulu pul bilen Bitcoin alıp başlasa, Bitcoin'in bahasy ýene öňki 60 ýaşa diýetdi, ondan ýokary olmalyk gitdi. Näçe köp adam girse, Bitcoin'e pulunu salsa, şonça Bitcoin bahasy köp galýar. Edil şoň ýaly, egerde häzirki kimin eline Bitcoin'lar bara, şol adamlar hemmesi öz Bitcoin'laryny satsa, Bitcoin'in bahasy nola düşýär. Edil şoň ýaly pul köp geldigiçe Bitcoin galýar, pul köp içinden çykdygyça Bitcoin düşýär. Inni Bitcoin kaçan galya. Käbir traderlar aýtdy, şu galya eýle beýle. Na samym jele hakykata selesen hiç kim bilip bilen o kriptovalyutan kaçan galyp kaçan düşýär. Näme üçin? Sebäbi kriptovalyutan galmasyna täzelikler, toýs galmasyna da düşmesine de aslanly 60%, 50-60% täzelikler wilýat etdi. Näkelek? Mysal üçin diýeli Bitcoin şu wagt galyp başlady, 30'a yetdi. Häzir diýeli bir ýerde ulurak ýurt uruş başlasa, bir ýerde bomba düşse, Bitcoin bahasy gün düşýär. Näme üçin düşýär diýersiň? Adamlar reska gorkup, häzir 3-nji jahan uruşy başlaýmasyn ýa ýene bir zat bolaýmasyn diýip, reska Bitcoinlaryny satyp nalichka pula geçirýärler pullaryny. Şonuňa görä Bitcoin bahasy gün düşýär. Käbat galya gür düşýän raşak bolny. Seresen täzelikde sersen bir ýerde uruş başlady ýa-da Elon Musk öz Bitcoinlaryny satdy. Naprimер Elon Musk gaty baý adam Bitcoin'in bahasyna wilýat edip bilýär. Toýs opşy kriptovalyutalyň bahasyna wilýat edip bilýär. Edil şoňa başga da baý adamlar bolýar, şolar wilýat etdi. Ol ulu döwletler, krupny zatlary bolan, näme şoňady? WWP'si krupny bolan ýapyny ösen döwletler bolýar diýeli. Amerika, ondan soň Hytaý, Rossiýa bilmedim, Rossiýa detdi. Eýleki başga Ýewropa ýurtda, Ýewrosoýuzdaklar, Germaniýa, olaryň wilýat edip bilýär, näde wilýat edip bilýär. Haçan diýeli Amerikada Bitcoin zapret oldu diyelim. Buradan da bolmajak zat. Zapret oldu. Palbomu bahasy gönü $1, $2 orkaly. Esasy aslanly alıcılar Amerikada. Edil şoň ýaly ýa-da diňe Bitcoin'e başga bir lüboy bir kriptovalyutany al XRP ana. XRP naglядny primer bize. XRP Amerikada şoňa garşy bir zatlar erişdirdiler. Sud dolu, zat dolu suda berdiler. $3'danmy $2'dan mı düştü 30 cent şu wagt XRP'in bahasy 30 cent prinsip şu wagt alsan bolýar. Sud utyrlar kstati utyp realna polny utsalar bahasy ýene öňki ýaly $1,5-2 üçin galyp bilýär. Inni ýanky aýdyşym ýaly lüboy bir monetany, lüboy bir kriptovalyutany ýanky ýaly ösen ýurtlar ýa-da baý adamlar şolaň bahasyny galdyrban bilýärler, düşürben bilýärler. Ýanky zatlardan zawisli etdi kriptovalyutalyň bahasy. Hemme kriptovalyuta şoňa ýaly. Şoň üçin hiç bir adam, hiç bir trader näçe ökde bolanyny bahasyny aýdyp bilmeýär, toýs galjagyny düşýäni. Egerde 1 bilýän bolsa 100%, toýs 100% aýdyp bilmeýär. Aýdýan zatlary 50-60% top çykýar. Düşünüňiz, 100% egerde 1 bilýän bolsa, şonu onuň özü girip toýs dünýä pulunu gazanardy. Düşünüňizmi? Şoň üçin kriptovalyutada hiç zat ýok. Analizler işleýär, analizler haçan işleýär. Naprimер, analiz edip oturýarsyň, hiç ýerde uruş bolmasa, hiç bir ýurt bir zat zapret etmese ýa-da kripto birjalar, käbir kripto birjalar ýapylýarlar. Adamyň pulunu uğurlap gaçýarlar. Şoňa bir zat bolýar, täzeligi çykýar. Adamlar reska kriptovalyutadan ynamyny düşürüp, toýs birjalardan pullaryny çykaryp urýarlar. Şeýit bahalar düşýär. Şoňa zatlar bolmasa, uruş bolmasa, bir bilem globalny krizis başlamasa, kriptovalyutaň bahasy şu analize görä işläp durýar. Analiz edýän adamlar bar, şolaryň şol täzelige seredip primerini aýdýar. Mysal üçin diýeli häzir krupny bloger bar. Krupny diýeli bilem 100 milyon подписчиги bar diýeli zatda Twitterda Elon Musk diýeli. Naprimер, aýdýar şu galya häzir diýip. Işo realny galya. Näme üçin? Adamlar şu galya Elon Musk galya diýip reska pul alyp başlaýarlar. O da realny galya. Toýs içine pul salyp başlaýarlar. Elon Musk galya diýip ynanyp şoňa pul salyp başlaýarlar. O realny galyp başlaýar bahasy. Egerde şonda adamlar ynanman şoňa pul salmasa, Elon Musk näçe galya diýersin? Adamlaryň pul ýatyrmasa şo kriptovalyuta bahasy galmaýar hiç ýerek.
Karoçe düşünür, bildim deyip umid edeceğim. İnni başka ne soru? Başka hay soru vardı. Galan bir soru galan olsa komentariyada yazın. Hemme soru men proskoyan liste Mustafa seyretmen ajan gönkelemdak bazı seva kavrda yattan çıkarıp bilen. Şoň üçin näme soru galan olsa komentariyada berip bileňiz. Targawa edecek bolsaňyz, kriptovalyuta başlajak bolsaňyz, ingo birjalar aşakda silkalaryny goýjak. Binance, Bybit. İkisine de men referal silkamdan registrasiýa etseňiz, ýa-ni näme 10% komissiony skidka, ondan da aşaran birinji goýun depozitiň öre bonus berýändir. Arkaýyn targawa edet başlap bileňiz. Inni kriptovalyutalyň ýa-ni aýdyşmaýalyk zady bahalary polny täzeliklere bagly. Asnavno 50-60%. Galan da adam ýa-ni adamyň pulunyň ýatyrşyna bagly. Pul ýatyrşyna bagly. Ýa-ni birjalar, käbir birjalar näme üçin imini Binance bilen Bybit diýen ingo birjalar, käbir birja we bolgusyz bolmasy, olar pullar gazanýarlar, urlap pullar soň gaçyp gitýärler. Şoňa saat puluňyzy ýitirmersiňiz, Binance ýa Bybit ulanyň. Karoç ana şoňalyk, egerde hemme zat gowy bolsa, nesip bolsa, bahasy Bitcoin'in galyp gitýär, uruşdak başlamasa, hiç krizis olmasa, ýa ýanky bir krupny birja bankrot bolmasa, başga näme käbir zat kriptovalyutalarym Luna bolşýarlyk. Zat etdiler, bulaşdylar, şep yumurly. Luna da şo STC Bitcoin'in bahasyny düşürdi. Şo Luna bulaşandan soň biz allyga zatdan näçe ada çykdy da 2 milyon sana galym diýdim, $200. Adamlar da $20 alypdym diýip. Şo Luna klassik şol. Bir wagt soň bahasy näçe da $100 mı soň bahasy? $100 bir zatdy. Ana şondan soň yumurdular, şo yumurlandan soň köp adam çykdy, kriptovalyutadan ynama açyp gorkup bilýänmi bularym yumurlaýmasyn diýip. Şoň üçin aýdýan başda alanyda diňe normal kriptovalyuta saýlamaly, esasy aljak bolsaň Bitcoin, Ethereum, ondan soň karşı top 10 ýaş bilýän şoň albat. Luna da prinsip top 10'un içine diýär bolly. Adin sto näme? Müňde bir diýler ana şo. Karoçe, akyllyca pikirlenip targawa dedin, iň esaslar. Can sağ olsun.